Paýtagy Taşkamadyň orta mekdeplerinde okuwçylaryň we muallimlaryň maska rejimini berjay edişine gödäwçilikler güýçlendirildi. Bu gödäwçilikler orta mekdepleriň çägine yerleşdirilen polisiýa işgärleri tarapyndan amala aşyrylýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Paýtagtyň polisiýa işgärleri sapak ara kesmelerinde orta mekdepleriň çägine aýlanýarlar we okuwçylaryň hemde muallimlaryň agyz burun örtüklerini takmak baradaky talaplary berjay edişine gödäwçilik edýärler. Bu çäre soňky günlerde güýçlendirildi diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 6-njy noýabrda gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä bu talap bodan başlangıç sınıf okuwçylaryna diňe dilden duýduruş berilýär. Şol bir wagtda talap berjay etmedik ýokary sınıf okuwçylaryna jerime salynýar. Polisiýa işgärleri başlangıç sınıflarda okuyan okuwçylaryň içinde maska dakynmadyk ýa-da diňe agzyny örtün çağalara körpe maskaňy burnuňa çek ýa-da maskaňy dak diýip aýdýarlar. Emma ondan ýokary sınıflarda okuyan okuwçylar mekdebiň 100 metr golaýynda yerleşýän daýanç nokotlaryna äkidilýär diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri bu ýere eltilen ýokary sınıf okuwçylaryň enatalaryna jaň edip olary daýanç nokotlaryna çagyrýarlar. Enatalara çağalar üçin 20 manat möçberinde jerime töletdirýärler. Polisiýa işgärleriniň ençemesiniň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, maska rejimini bozanlary ýüze çykarmak we cedalandyrmak boýunça çäreler tutuş ýurtda güýçlendirilipdir. Bu çäreleriň berjay edilişine goşunt goşmaýan polisiýa işgärlerine de işden kowulmak howp awanýar. Çağalarymyzyň aç galmagyndan alad edip bizden edilýän talaby berjay etmeli bolýarys diýip polisiýa işgärleriniň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabatyň şäher häkimliginden, saglyk we bilim bölümlerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimiýetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmese-de, soňky 2 hepdeniň dowamında COVID-19 keseli bilen baglanyşykly girden çäklendirmelerini hassa güýçlendirdi. Munyň çäginde ýurtda maska giýmek talaby gitdigiçe putolandyrylýar. Şeýle-de içerki gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzaldyldy. Şu aýyň başynda bolsa Adatlygyň Aşgabatdaky habarçylary ilat köpçüliginiň ýurdun içinde hereket etmek üçin hökmany bolan resmi namalary almak üçin zerur bolan koronavirus testlerinden geçip bilmeýändigini habar berdiler. Indi testten geçmek we siýahat resmi namasyny almak isleýänlerden işe çağırış haty, iş sapary we hastahanadan telegram ýaly esasly bir sebäp talap edilýär. Bu çäklendirmeler putolandyrylmazyndan bir näçe gün öň Adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri Türkmen hökümetiniň karantin çärelerini hassa güýçlendirme planlary barada habar berdiler. Olar hususan da 1-nji noýabrdan häkimetleriň içerki uçuşlary togtadyp, sebitleriň arasyndaky hereketi düýbinden ýapyp we hususy köpçülikliň çäreleri gadagan edip biljekdigini aýtdylar. Türkmenistan öz çäklendiriji çärelerini ýiti ýokunç keselleriň ýurda getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirip, ýurtda COVID-19 keseli bilen keselleýän ýekeje adamy hasaba almandygyny öňe sürýär.